İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban irdişler. Hoş geldiniz benim şuunki programmamda. Şuunki programmamda qoşulup bilýäniňe men ören şat. Biz geçen gepleşigimizde ýadyňyzda bolsa Hudaýyň bize berýän rahatlygy, parahatlyk, asudalyk barada gurrun edip geçipdik. Hem nähili biz Hudaýyň parahatlygyna eýe bolup bilýär. Şu baradaky käbir aýatlarynda senin bilen teridi geçdik. Şol İşaya Peygamber kitabynyň käbir aýatlaryna oňa näme İsa Mesih'e näme diýildi? Ol parahatlyk şahzadasy. Şoň üçin biz haçanna parahatlyk şahzadasy bolan İsa Mesih'e öz durmuşymyzy dolandyrmaga ruhsat edenmizde biz kalbymyzda parahatlyk tapýasyp gurrun edipdik. Şoň üçin men sizi gepleşigimiziň ahyryna İsa Mesih'iň hökmürawalygyna tabin bolmaga çağırdypdym. Eger siz şeýle taberlikde ýaşasaňyz, islenlik pursatda, islenlik ýagdaýda kalbyňyzda parahatlyk tapyp bilýäňiz. Ene biz şeýle hem käbir durmuşdan hakyky mysallary seretdik. Ene diýeli agyr kalbyňyzda agyry bar. Şeýle ýagdaý bolanda da siz eýem şoňa berip bilýäňiz, İsa Mesih'e berip ynamda taberlikde şoň hökmürawalygyna tabin bolmaklyk bilen eýem siz parahatlygy saýlap bilýäňiz. Bu eýem sizi degişli, siziň etýän çözgütleriňize degişli diýip biz şeýle diýipdik geçen gepleşigimizde. Ene bu siziň özüňiz üçin erwet, sebäbi siziň kalbyňyzda rahatlyk ýok, haçanna kalbyňyzda agyr bolsa, siz Hudaýsyz ýaşaýan bolsaňyz, parahatlyk biz nereden gelýär diýdik? Diňe Hudaýdan gelýär. Şoň üçin hem ýeki ýaşamaklyk, Hudaýsyz ýaşamaklyk bu gowy däl. Öz rahatlygyň üçin siz kalbyňyzda näme bolsa, şonu Hudaýa bermeli. Ene biz şeýle hem käbir başga da men şeýle bir mysal ulandım. Belki siziň göwnüňizde bir agyrdandyr. Siz hem şol aýaly ýa-da adam bolsun tapady ýok. Şonu başlap bilýän näsiňiz. Ene bu näme üçin şol başlamaklyk wajyp? Sebäbi bu eýem siziň öz kalbyňyzdaky rahatlygy ogurlap bilýär. Siz şu birini bağışlamasaňyz aňyzda hemişe şol adam barada ýa-da şol aýal barada pikir edip oturýarsyňyz. Eýem siziň aňyzda kalbyňyzda Hudaýa yer ýok. Şeýle ýagdaýda siz rahatlygy durmuşyňyzda ýetirip bilýäňiz. Şoň üçin biz haçanna Hudaýa tabin bolup, İsa Mesih'iň hökmürawalygyna tabin bolup ýaşamyzda, ol eýem biziň kalbymyzda şol öz mukaddes ruhunyň üstü bilen, gudratly güýjüniň üstü bilen bize nädogurlyk eden adam bağışlamaga kömek etýär. Şonu eýem biz şol başga bir ýerini biz öz kalbymyzda rahatlyk üçin geçirmeli. Sebäbi biz şeýle şonu geçirip bilmesek, eýem biz özümiz şol beýleki adama ýa-da aýala kul hökmünde ýaşaýan ýaly, sebäbi bar aňymyzy eýeleýän şol. Ene şol eýem biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda da erwet täsir edýär. Şoň üçin men iň agyrly ýagdaýda da Hudaýa tabin bolanmyzda eýem ol öz gudratly güýjüniň üstü bilen şol beýleki bir adamy geçirmäge bize kömek etip bilýär. Men ýene de İşaya kitabynyň 42-nji babyndan bir aýat okumakçy, ol 17-nji aýat. Penakärimiz İsrailiň mukaddesi Rab şeýle diýär. Size peýdaly dady öwretýän, ýüremeli ýoluňyzdan äkidýän Hudaýyňyz Rab mendir diýär. Ine Hudaýa haçan şonýal tabin bolup ýaşamyzda biz Hudaýyň şu berýän wagdalaryna eýe bolup bilýär.
Eger bizde ınam bolmasa, öz ýolumyzy saýlap ýören bolsak, biz şu wadalara eýe bolup bilmeýär. Şoň üçin men şeýle şu Hudaýyň sözüniň wajypdygyny, hem şoň bilen bile ýa bolup, oňa ynam edip ýaşamaklaryň wajypdygyny men ýene bir gede gaýtalaýan. Sebäbi bärde eger men Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda ýaşaýan bolsam, oň berýän wadasy näme? Penakäriňiz ol ýam şol Israýlyň mukaddes Rebbi şeýle diýär. Tede peýdal dady beni öwretýän diýär. Ýüremeli ýoluňyzdan men akitýän diýip ol bize şeýle wada berip otýar. Ol Hudaý yaradyjy Reb. Şoň üçin ähli irk onu bar kontrollyk onu. Ene Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 31-nji aýatyna Pavlus şeýle diýär. Hudaý birlik bolsa kim bize garşy durup biler? Ene biz şu hakykati bilip günlük durmuşymyzda islerini kynçylyklary ýeňip bilýär. Hemem şeýle ýagdaýda biz Hudaýa taben bolup ýaşamyzda hem Hudaýyň häsiýetleri biziň häsiýetimizi üýtgüdüp, hem bizi has dogurlugy, dogurçylyk durmuşyna gawat gelýän häsiýetleri berýär. Bu on öz mukaddes ruhunyň edýän işi. Biz hiç haçanam öz karakterimizi üýtgüdüp ýa-da mukaddes ruhunyň meýwelerini biz özümiz öndürüp bilmeýär. Biz şu barada geçen gepleşigimizde de Galatiyalar kitabynyň 5-nji babyna seredik geçdik. Ruhy meýweler näme? Süýgi, mehribanlyk, mulaýymlyk, parahatlyk, ene şu zatlaryň hemmesi şatlyk, öz-özüňe erketmeklik. Bu mukaddes ruhuň meýweleri. Onu mukaddes ruh öndürýär, biz öndürmeýär. Bizdiňe ynam üstü bilen mukaddes ruh biziň kalmada ýaşap bilýär. Hem şu zatlary öndürüp bilýär. Ene şu hakykaty ýatdan çykarmaň. Hudaý sizlik bolsa kim tede garşy bolup bilýär. Şonu günlük durmuşyňyzda ýatlamaly. Islenlik situasiýada, islenlik kynçylykly pursatlarda da. Hatda ene belki sizin maşgalaňyzdan birini ýitirýäňiz ýok bolýar. Bu gat kynçylykly pursatlar. Ýöne şonu da tedeyem, şol gaýgy, gamyň, hasratyň içinde de Hudaýyň sizi bilendigini ýatdan çykarmaň. Eger Hudaý sizi bilen bolsa, hiç kim tede garşy durup bilmeýär. Bu şeýle gudratly. Ýene de Yohanna kitabynyň 14-nji babynyň 27-nji aýatyna şeýle diýär. Men size rahatlyk goýup barýaryn. Öz rahatlygymy size berýän. Men muny dünýäniň berşiýaly bermeýärin. Yüregiňiz gutsa batmasyn, gorkmaň diýär. Ene bulameýän Hudaýyň size berip oturan wadasy. Yohanna kitabyna täze ähde diýär. Ýa bu İsa Mesihiň aýdyp oturan sözleri. Siz hiç zady gaýgatmaň, alad etmäň, yüregiňiz gam gutsa batmasyn, gorkmaň diýär. Men size rahatlyk goýup barýan, rahatlygymy size berýän. Bu rahatlyk dünýäniň berşiýaly däl diýär. Bu näme üçin şeýle, näme manysy bärde? Bu rahatlyk näme diýdik? Ol mukaddes ruhuň meýweleriniň biri. Eger biziň kalmada mukaddes ruh ýaşamaýan bolsa, onu biz şu rahatlygy, Hudaýyň wada berýän rahatlygyna eýe bolup bilmeýär. Hudaýyň bize berýän rahatlygy dünýäniň bize hüdür etýän rahatlygyndan düýbinden başgaça. Näme üçin? Hudaýyň bize wada berýän rahatlygy islenli kynçylykly pursatlarda bizi alyp geçýär. Täze Hudaý öz gudratly güýjüniň üstü bilen bize islenlik kynçylykly pursatdan hem geçmäge güýç kuwat berýär. Ýöne bize şol Hudaýyň wagtlaryň wada berýän rahatlygyna eýe bolmak isleýän bolsa, bu wagtlaryň dünýäniň wada berýän rahatlygy bu islenlik situasiýa bagly. Eger bizde kynçylykly pursat bolsa näme bolýar? Bize hem rahatlygy ýitirýär. Şatlykly pursatda rahatlyk bar. Ýöne Hudaýyň bize berýän rahatlygy bu düýbinden başgaça. Bu kynçylykly pursatda da, şatlykly pursatda da Hudaýyň rahatlygy hemişe biz bilen. Bir gelip bir gitmeýär. Bu dünýäniň rahatlygy şeýle diýär. Hudaýyň tawşyrklaryny berjaý edip, oňa doly tabellikda, onuň ygtyýaryna ýaşanymyzda nähili bolardy günlük durmuşymyzda. Şonu oýlanyp görüň. Şoň tawşyryk etlenlik her bir Hudaýyň sözüne aýdylýan tawşyrklaryny berjaý edip, şoňa doly tabellikda ýaşanmada, onuň ygtyýaryna ýaşanmada durmuş nähili başgaça bolardy. Hudaýyň sözü ene şu toraga şeýle jogap berýär. Tawşyrklaryma kulak asan bolsadyňyz, şonu abadallygyňyz, parahatlygyňyz derýädäy, dogurlugyňyz deňiz tolkunlaryday bolardy diýär. Ene bu İşaya peýgamberiň 42-nji babynyň 18-nji aýatyna.
Hudaýyň tide maňa berýän wadaty hem awadalyk, asudalyk, rahatlyk. Ýöne bu diňe haçanla biz oň tawsyrklaryna gulak assak, hemem Hudaýa biziň kalmada ynam bolsa, şonu olaýan bize awadalyk wada edýär. Derýak min awadalyk. Derýän soňy ýok. Şoň üçin bize şeýle uly tükünüpüz rahatlygy wada berýär. Teşekkür ynanýaňyzmy? Eger ynanmaýan bolsaňyz men Hudaýyň sözüni okap, oň bilen ýakyn gatnaşykda bolup şu rahatlyga eýe bolmaga sizi çagyrýan. Ve men öz durmuşym barada pikir etýän, şu Hudaýyň rahatlygy men kalbyna bolmasa, men nädip her günü başymdan geçirerin ýan. Men näçe ýyl bäri şu wagt ýetämetike öz durmuşymy berdim, 98-nji ýyldan bäri. Indi şu wagt men öňkü durmuşym şu wagtky durmuşyma deňeýän, şonu men nädip öň ýaşapdyryn ýan, ýetämetikde nädip men şu durmuşymy ýaşap bilipdiryn ýan. Ýöne indi şu wagt şonu bilip, şol durmuşy ýa dady göreni adam bilýär. Beýleki öňkü durmuşyma men ömür gaýdyp barmak islemeýän. Täbi men kalbyna rahatlyk, şatlyk mukaddes ruhdan gelýär. Şol meni günnelik durmuşymda edýän işlerimi etmäge itergi berýär, goltgy berýär. Kynçylykly pursatlardan meni alyp geçýär. Ene şoň üçin men siziň hem şeýle zatlara eýe bolmaga çagyrýan. Men dilegim siziň her biriňiz üçin parahatlyga, asudalyga, howpsuzlyga, awadalyga eýe bolmaňyz men dilegim her biriňiz üçin. Parahatlyk Hudaýyň ygtyýaryna bolup ýaşanmada bolýar diýdim men. Nähili ýagdaýlary hem biziň parahatlygymyzda howp salyp bilýär. Men hem agda geçtim şu zatlar barada. Hudaýsyz ýaşamyzda hem biziň rahatlygymyzda howp salynýar. Ene Debur kitabynyň 118-nji babynyň 165-nji aýatyna şeýle diýär: "Uly awadalyk bar kanunyny tüýýärler üçin, olar asla büdüremez." Ene şu hem Hudaýyň öz mukaddes sözüniň üstü bilen tede berip oturan wadasy. Näme diýär? Uly awadalyk bar, parahatlyk bar kanunyny tüýýärler üçin. Kanun näme? Bu Hudaýyň sözü, mukaddes söz. Şonu eger biz Hudaýyň sözüni tüýüp, onu her bir edilýän zatlary ýerine ýetiremizde, bize uly awadalyk wada berilýär. Biz siz asla büdüremersiňiz diýär. Bu Hudaýyň sözü. Asla büdüremek diýmek bärde hem ýalňyşlyk etmek, kynçylykly pursatlarda käwat biz erwet ýollary hem ýol berip, şu ýol erwet ýoldan ýürep bilýär. Ýöne Hudaýyň merhameti bizi şu zatlardan gorap bilýär. Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolmasak, bizde rahatlyk ýok. Eger siz Hudaýyň tawsyrlyklaryny ýerine ýetirip, oňa ýakyn bolsaňyz, iň kynçylykly pursatlarda da siz özüňizi howpsuz duýup bilýäňiz. Täbi mukaddes ruhda da güýç berýär. Ene men şu mysal üçin bärde Debur 90-njy bab barada bir gysgaça gurun etmekçi, siz özüňiz okarsyňyz, o ýerde 16 tane aýet bar. Ýöne şu ýerde käbir berilýän wadalar diýe, beýik Hudaýyň penatyna ýaşaýan insan gudraty güýçliniň kölegesini mesken tutar diýe, mesken ediner. Ol halat eder diýe, ýene awçyň torunun hemne helakleýiji mergiden. Eger biz ihsametik bilen bolsak, gorkmarsyň näme giýjäniň howp hataryndan ýa-da günnüz uçýan peýkamdan hem gorkmarsyň diýe. Tümlükde astırlyk bilen gelýän mergiden ýa-da günörtan çagy toldurulýan weýrançylykdan hem gorkup bilmeýän. Näme üçin täbi olaýan bize öz barlygyny wada berip otur. Ene bärde sagyna diýe 10 000 adam ýykylar, emma bu zatlar size ýanaşyp bilmeýär. Täbi hem siziň üstüňizde Hudaýyň goragy bar. Şoň üçin ynam üstü bilen, ynamly bolsaňyz Hudaýyň goragy bar. Hem erwetliň jezalaryny görüp bilýäňiz diýär. Ene siz şol Rabbi ýöne biz sen men penamsyň diýip biz şeýle ýaşamaly bolýar. Beýik Hudaýa hem özüňe mesken edilmeli diýär. Özüňe mesken edilmek diýmek bar ynamyny şoňa bermeli. Ene soň ýene de näme diýär 14-nji aýatda Rab şeýle diýär: "Meni tüýýärleri halas ederin. Adımı bilýärlere pena bolaryn. Meni çagyralaryna jogap bererin. Muşakkatlarda olar bilen bolaryn. Azad edip şan şöhrada beslärin. Olara uzak ömür bagyş ederin.
olara halat etişimi men görkezerniye. Ene şun bary eýem bize Hudaýyň berip oturan wadaty, haçanla biz Hudaýa ynam etip ýaşamyzda eýem şu datlara ynam üstü bilen eýe bolup bilýär. Gene de men diýen bärde Hudaýyň ýoly hupsuz, täbi ol dogry ýol. Bulamyjyr dünýäde töwrüňizde feret görün. Parahatlyk, awadarlyk ýok. Edil şu pursatda diýem rahatlyga eýe bolup bilýäňiz isleteňiz. Şoň üçin men diýen Hudaýyň öňünde sizi diýde çöküp dile etmäge çagyrýan. Hem öz durmuşyňyzda onuň ygtyýaryna tabyn bolmak isleýändiňizi oňa aýdyp bilýäňiz. Şeýdibem öz kalbyňyzda rahatlyga eýe bolup bilýäňiz. Kolosiýallar 3-nji babynyň 15-nji aýatyna şeýle diýär: kalbyňyzda Mesihiň parahatlygy höküm türsin diýär. Ene men şu siziň üçin etýän dilegim. Kalbyňyzdy Hudaýa açyň. Goý siziň kalbyňyzda Mesihiň parahatlygy höküm türsin. Günnelik durmuşyňyzda. Ene siz ýene de men başga bir Zeburdan aýat paýlaşmakçy. Eger siz isleseňiz şu dilegi hem etip bilýäňiz. Bu Zebur 10-nji bab 6-njy aýatda şeýle diýär: Men bolsa bil bagladym wepaly töýgüňe. Yüregim halas edişine begener. Men Rabbe nagma aýdaryn, tebäbi ol maňa jomartlyk etdi. Ene şeýle dilegleri bu, ýöneköy dilegler. Kalbyňyzda açyp, şeýle dileg etip bilýäňiz. Edil Dawud paçaň etýäli. Men wepaly töýgüňe bil bagladym diýär ol Hudaýa. Tedem şeýle dileg etip bilermisiňiz? Hem yüregim halas edişine begendim diýär. Yüregiň kalbyňy halas etmek. Ol İsa bolan anamyň üstü bilen mümkin. Yine başka bir ayet berde, olam Zebur kitabının 16-njy babynyň 6-njy 8-nji ayatlaryna da Dawud paça şeýle dile getýär. Men şular siziň üçin mysal hökümine ulanýan. Şeýle şu ayetlary men okaýan, şoňa görä edem günnelik durmuşyňyzda şeýle dile getip kalbyňyzdy Hudaýa açyp bilýäňiz. Men çagyrýan seni, çünki sen berersiň maňa jogaby. Ey Hudaý, kulak goýdy, eşit meniň sözümi. Ýagylardan ýaňa senden pena gözleýärleri eliň bilen halas edýän sen. Ajaýyp wepaly töýgüň görkez. Gory meni, gözüň görüji ýaly. Siz bärde de oýlanyp görňeýem, näme diýip otdy Dawud paça. Ol Hudaýy gowtanýa. Hudaýyň häsiýetlerine gowy düşünýär. Şoň üçin hem ol halas etjekdigini bilip, ynam bilen şeýle Hudaýa batyrgylyk bilen dilege dotýar. Men gözüň görüji ýaly gory diýär. Hudaý bizi şeýle özüne ynam etýärleri Hudaý şeýle görýär. Siz Hudaýyň gözüniň görüji ýaly. Siz ynam etýäňizmi şoňa? Eger ynam etmeseňiz şu köne akda peýgamberler kitabynda siz şonu görüp bilýäňiz, okap bilýäňiz. Hudaýyň özi şeýle diýär. Biz Hudaýyň gözüniň görüji ýaly. Yine de Zebur kitabının 142-nji babynyň 8-nji aýatyna da şeýle dile edilýär. Ertirlerine baňa duýdur wepaly töýgüňi. Çünki saňa baglaýan bili. Baňa bildir ýöremeli ýolumy. Çünki men saňa intizardym. Ene şu ayetlerden görüşümü diýäleýem. Dawud paça bize nähili Hudaýa dile edip ýaşamaklygy öwretýär. Ol hemişe öz kalbynyň Hudaýa intidardygyny aýdyp otýar. Hemem Hudaýyň töýgüsiniň wepalydygyny bilýär. Ol hemişe şeýle diýär. Den wepaly töýgüň maňa ýene de görkez diýär. Bu kynçylykly pursatlardan gedip oturan wagt ol şeýle diýär. Dawud paçaň durmuşy barada oýlanyp görüň, ol şu ýadan Zeburlaryň hemmesi ol kynçylykly köpsi, hemmeti däl de köpsi şol kynçylykly pursatlarda ýalan. Aýratynam biz şol Zebur 60 käferedik geçdik. O näme diýip Hudaý şeýle küýsäp, men taňa intizar, kalbym tutsa, kalbym taňa teşne diýär. Ene şolaýam ol öz näme düşmany Şauldan gaçyp otyr. Paça ýadyňda düşýän bolsa, ol Dawud paça bolmaly, ol Şauluň ýerini almaly. Şoň üçin hem Şaul Dawudy öldürmek isledi. Ol şol 60-njy Zeburiýada näýem? Şol gaçyp otyr, öz düşmandan gaçyp o köwüklerde ýaşap otyr. Şol pursatlarda ol Hudaý men sen kalbym seni küýseýär, men taňa intizar. Baňa ýene de bir gezek wepaly töýgüň görkez diýip otyr. Siz hem şeýle ol islenip durmuşda şeýle dile getip bilýäňiz. Ynam bilen, hakyky ýürekden biz dile getsek Hudaý hemişe bizi eşdiýär. Biziň hemmämizde de mätäçlikler bar.
Davud padşahdaki ýaly, İşaya peýgamberdäki ýaly bizde de günnelik durmuşymyzda mätäçlikler bar. Şol mätäçlikleri diňe Hudaý kanagatlandyryp bilýär. Matta kitabynyň 6-njy babynda da diýär biz ilki bilen Hudaýyň padşalygyny ýerlemaly. Başga bir bize zerur bolan zatlaryň barny Hudaý üpçün etýär. Iň esasy zat şoň padşalygyny barlamak. Hem şoň padşalygyny ýerlemek, hem dogry durmuşy ýerlemaklyk. Galan zatlaryň hemmesini Hudaýyň özi ýetirýär. Şu oň sözüne şeýle wada berýär. Ene köplenç ýagdaýlarda biz şoň ýaly mätäçlik zat bolanda biz ýene kime ýüz tutýar. Biz dogrusyny aýtsak ilki bilen Hudaýy ýüz tutmaýar. Siz boş käsäni gözeňine getirip görüň. Käse boş. Ene berde şu boş käsäni görýäs şu wagt. Şonu içinde hiç zat ýok. Ýöne biz eýlek-beýlek gidip şol problemalaryň üstünde men şeýle diýän, şu käseýem biz doldurmak isleýär başgalaryň üstü bilen. Näme üçin şeýle diýän biz başga biriniň iradylygyny agtarmaklyk ýa-da şowlu bolmak isleýär, kontrollyk etmek isleýär, meşhur bolmak isleýär başgalaryň arasynda, at kazanmak isleýär. Ine biz şu käsäni şu zatlaryň üstü bilen doldurmak isleýär. Ýöne Hudaý näme diýär? Käsäni boşlugyny maňa getirdi. Toň men öz barlygym bilen, öz rahatlygym bilen, öz şatlygym bilen şu käsäni doldurýan. Şu zatlar bize durmuş berýär. Bu meşhurluk, at kazanmak, şowluluk, beýlekliň iradylygyny tapmak, beýle zatlar wezipe, baýlyk, maşin edinmek, jaý edinmek, owudullyk, bu zatlaryň hiçden bize kanagatlandyryp bilmeýär. Hiç de bize rahatlyk berip bilmeýär. Ted oýlanyp görüň, bu zatlaryň hemmesi wagtlaýyn. Ýöne Hudaýyň bize berýän, wada berýän zatlar, rahatlyk, şatlyk, töýgü, wepal töýgü, bulan hemmesi ebedi dowam etýär. Ebedilik. Şoň üçinem Hudaý siziň üçin, men üçinem şol baky, ebedi rahatlygy, şatlygy eýe bolmagymy isleýär. Men ýene diýişim ýaly şol käsäňizi goý İsa Mesih'e doldurmagy ruhsat edin. Şonu siz kanagat tapyp bilýäňiz. Ene Kolosiýallaryň 2-nji babynyň 10-njy aýatyna şeýle diýär: "Siz hem her bir güýjüň we ygtyýarlygyň başy bolan Mesih arkaly bitewlige gowuşdyňyz" diýär. Bu näme diýdigeýem? Tezde şol İsa Mesih barada näme diýe berdi? Ol ygtyýarlygyň başy, her güýjüň başy. Haçan biz durmuşymyzy oňa beremede biz bitewlige eýe bolýar. Bitewlik diýmek bileýem rahatlyk, şatlyk hemme taraplaýyn biz Hudaý atudalyk, howpsuzlyk tarapdan bitewi etýär. Öz berkemetiniň üstü bilen. Ene bu Kolosiýalarda biz görýär. Ene ýene başga bir wepaly töýgüňi terk etme diýär. Olary boýnuňa, ýüregiň gatyna ýazyp goý. Ene şu barada biz ýene dädir Süleýmanyň pähmlerine görýär. Şonu näme diýen Hudaýyň hem adamlaryň nazarynda merhamet we abry tapardyň diýär. Iň esasy aýet berde Hudaýa ynam bilen ýaşamakda ene şu aýet şunu ýatdan çykarmaň. Öz düşünjeňe dayanma. Bütün ýüregiň bilen Rebbe bil bagla. Bar işleriňne onu tana. Ol seniň ýollaryňy dogurlar. Ene şu berde görüşümde ýaly Hudaýyň bize berip oturýan wadaty. Haçan biz öz düşünjämizde dayanman, Rebbe bil baglasak netijesi näme bolýar? Biziň itlenip ýüreýän ýollarymyzy ol dogurlaýar. Bar işlerimizde de biz onu tanamaly. Onu tanamak diýmek her bir edýän işimizde biz İsa Mesih'iň kömek bermegini toraýar. Hemişe onu çağırýar. Şonu ol biziň ýollarymyzy dogurlar diýär. Ene bu Hudaýyň bize berip oturan wadaty. Şu zatlary biz dilekleriň üstü bilen eýe bolup bilýär. Dilegsizlik ýa bu päsgelçilik bolýar biziň durmuşymyzda. Täze biz dilek etmeklik bilen Hudaý bilen hemişe ýakyn gatnaşykda bolýar. Parahatlyk bu dogry hem tawin durmuşyň miwesi eken görüşümde ýaly. Biz bir näçe aýatlaryň üstü bilen biz şonu gördük. Tawinligiň miwesi bolýar. Ene berde ýene şeýle diýär. İsleýärsiňiz bu Ýakup kitabynda. Emma hiç zat kazanmaýarsyňyz. Adam öldürýärsiňiz. Görüplik edýärsiňiz. Emma hiç bir maksadyňyza ýetip bilmeýärsiňiz. Dawa jendildir galmagal turdiýaňyz. Emma hiç zat kazanmaýarsyňyz. Täbäbi Hudaýdan dilemeýärsiňiz. Dilemäňizde hiç zat
almayarsınız diye. Dileğinizde de hiç zat almayarsınız. Sebebi yaman niyet bilen öz nefsinizi doyurmak için dileyersiniz. Bir vepalar dünya bilen dostluk Hudaya düşman bolýanlygyny bilmeýärsiňizmi? Kim dünya bilen dostlaşdy, Hudaya düşman bolýandyr. Ene bu Yakup kitabynyň 4-nji babynyň 2-nji 4-nji ayatlaryna şeýle diýer. Ferit berde näme diýer? Ey bir wepalar, dünya bilen dostluk bolmak eýem, dost bolmaklyk Hudaya düşman bolýan. Dedi şunu ýatdan çykarmaň. Dünya bilen dostlaşmak diýmeklik eýem bizi şu dünýäde bar bolan zatlary islemek. Şonu eýem iýlemek, islemek. Şu zatlar dünýäniň hüdur edýän zatlaryny islemeklik eýem bu biz dünýä bilen dostlaşýar. Eger biz Hudaýyň aýdyn sözüni aýdylýan sözleri ýatlap, şo boýunça ýaşamyzda biz eýem Hudaý bilen dostlaşýar. Oňa ynam edemede, oň bilen ýakyn ýoldan ýöremede biz Hudaý bilen dostlaşýar. Eger berde näme diýer Yakup? Kim dünýä bilen dostlaşdy diýer, Hudaýa düşman bolýanlar. Ene haçanda biz özümizi şöhratlandyryp, özümizi kanagatlandyrmak isletek, özümizi ýetirlige duçar etýär. Näme üçin men şeýle diýen? Şol islenik isleýän zadymy diýem. Biziň bar aňymyzy, üntümidi özüne çekýär. We Hudaý biziň kalmazdan iterip çykarýar. Şoň üçin hem şu gaty howpsuz. Bu zatlar eýem biz öz islegimiz boýunça öňe gidemizde şeýle bolup bilýär. Öz şöhratymyzy gözlemizde. Bu gaty howpsuz. Men şoň üçin hem diýär, gaty howply başlaň, gaty howply şeýle etmek. Şoň üçin men sizi ýene-de bir gezek Hudaýa tabin bolmaga çagyrýan. Oňa garşy durma, dünýä garşy dur. Täze Hudaý bilen dostlaşdan keň durmuşyň dogurlukdan, şatlykdan, rahatlykdan dolu bolýar. Eger Hudaýy şöhratlandyryp onu kanagat tapsak, o näme diýär? Bize itergi berýän islegler eýem berde paklanıp saklanýar. Hudaý tarapyndan hemme islegler haçanda biz Hudaýa tabin bolup ýaşamyzda biziň kalmazdaky isleg arzularymyz Hudaý tarapyndan paklanýar, saplanýar we oň erki bilen eýem gabat gelýär, bar görýän adamyz. Ene şoň üçin men ýene bir gezek Filiplerde näme diýär? 4-nji babda şeýle diýär: hiç zady gaýgatmaň, gaýtam Hudaýa şükür edin. Her bir ýagdaýdaky ähli mätäçliklerinizi oňa doga dileklerde aýdyň. Şonda Hudaýyň parahatlygy ýüreklerinizi we pikirlerinizi İsa Mesih arkaly gorar. Bu parahatlyk insan düşünürden juda belentdir. Men sizi şol rahatlyga eýe bolmaga çagyrýan. Gynantagam şonki gepleşigimiz tamamlanýar. Endiki gepleşigimizde çenli hoş, sağ olun. Senin adında günem yolu, bütün kalbimi sana tapşır.